Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadak studiýadan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyna iň köp okulan habarlaryň we iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny Türkmenistanyň öňürlen Smart TV 3 sagatdan soň öşdi diýen atlan çap edilen habar hemde gepleşik çekýär. Britaniýa ilçisi türkmençe aýdym aýtdy. Video klipde Türkmen TV'sinde ulanılan şekiller yerleştirildi. Sen näme, watan dönügimi, mahama internette tanqydy maglumatlar görýänleri soraga çekýär. Bütün dünya Sağlık Kurumasynyň wekilleriniň suratyny garaşsyz neşire iýeren Aşgabatly ýigit 4 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Lewapda COVID-19 alamatlary bilen keselhana ýerleşdirilen adamlaryň 15 sansy aradan çykdy diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde köp dinlenen gepleşikleriň bäşligine sen näme, watan dönügimi, mahama internette tanqydy maglumatlar görýänleri soraga çekýär. Lewapda COVID-19 alamatlary bilen keselhana ýerleşdirilen adamlaryň 15 sansy aradan çykdy. Garabadarda dogurlaryň wagty gün saýyn ütgeýär. Telekaçylaryň import garytlaryny ýurda girizmek wagtlaýynça togtadyldy. Manat nagtlaşdyrmak kynlaşýar. Merkezi Bank düşündürüş bermeýär diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny türkmen görnüşleri 49-njy hepde atly fotosergimiz çekýär. Açık söhbet, Türkmenistanyň informasiýa we habar serişdelerine näme bolýar? 1-nji bölüm. Açık söhbet, Türkmenistanyň informasiýa we habar serişdelerine näme bolýar? 2-nji bölüm atly videolarymyz hem köp görüldi. Bu hepde okujularymyz bir taraplyk gaýramyna manat kösençligi, täze arças üçin ýygnalýan nagyt pul kölege saldy. Bütün dünya Sağlık Kurumasynyň wekilleriniň suratyny garaşsyz neşire iýeren Aşgabatly ýigit 4 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Türkmenistanyň öňürlen Smart TV 3 sagatdan soň öşdi. Britaniýa ilçisi türkmençe aýdym aýtdy. Video klipde Türkmen TV'sinde ulanılan şekiller yerleştirildi diýen atlan çap edilen habarlarymyza reaksiýa bildirip öz pikirlerini galyrypdyrlar. Masal üçin özüni Arslan Badiýew atlandyran okujymyz Britaniýa ilçisi türkmençe aýdym aýtdy diýen atlan çap edilen habaryň aşagyny bize gelen, bize meňzär diýip öz pikirini galyrypdyr. Hepdeniň jem programmamyzyň leýärsiňiz. Serketsiz repertuarlar uramasy Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk kuramasynyň Medwedew adly oýunçy täze wekilini Türkmenistanyň dünýäniň jurnalistler üçin iň howply ýurtlarynyň birine diňe habar saýtyna bir surat iýerenlik üçin türme basylan jurnalisti azatlyga çykarmak üçin başçy görkezmäge çagyrýar. 26 ýaşly Nurgel Halik bütün dünýä Sağlyk Kuramasynyň Aşgabada gelen toparnyň wekilleriniň sosial mediada çykan foto suratyny alyp Düýbi Garlandiýada ýerleşen Türkmen News habar saýtyna iýerenden soň 13-nji ýyldan bäri tutsaglykda saklanýar. Goloydanyň 10-nji sentýarda galplaşdyrylan galplyk aýplamasyna aýplanyp 4 ýyl azatlykdan mahrum edilenligi habar berildi. Türkmenistan habar we maglumat dawatyna bir gara deşik bolup durýar diýip serketsiz repertuarlar romasynyň Günnäger Ýewropa we Merkezi Aziýa bölüminiň başlygy Jean Cavalier aýdýar. Onun sözlerine göre Türkmenistan'a haber veriş serişdeleri devlet tarafından doğal gödekçülük aslında saklanıyor ve bu ýagdaý garaşsyz haber vermek töwekkülçülügine baş goşýan jurnalistlerin barha adalmagyny, olaryň iki bolup galmagyny alyp geldi. Nurgel Halikowa çykarılan höküm häkimetleriň erkin medeniýetyň saklanyp galan az sanly wekillerini hem susturmak üçin ulanýan galplaşdyrylan aýplamalarynyň nähili manysyzlygyny görkezýär. Ol türmede gynalmak töwekkülligi bilen ýüzüge bolýar. Biz häkimetleriň onu haýyl etmän boşatmagyna çagyrýar we Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk kuramasynyň Medwedew adly oýunçy wekili Tereza Ribeironyň onun esassız tutsak edilmegini berk ýazgarmagyny soraýar diýip Cavalier aýdýar. Halik bütün dünýä Sağlyk Kuramasynyň sapara gelen hünärmenleriniň foto suratyny Ozalky klassdaşynyň Instagram sahypasyndan alypdyr.
Bu suraty Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýy barada habar berýän Türkmen News saýtyna gören häkimetler onuň öňkü klasasyny gyssaýar we ol öz sahypasyna suraty öçürip Halikowdan bu suraty başga ýere iýermänligini soraýar. Şondan soň Halikow derrew polisiýa bölümine çağıryldy we deslapky tutsagana ýerleşdirildi. Ol ahyryny 26-njy ýylda hamala ýylyň başynda üzmeli bergesini üzüp bilmezligi sebäpli kezzaplikda aýplandy. Serketsiz repertuarlar Romos Türkmenistanyň dünýäniň iň ýapyk ýurtlaryndan biri bolmak bilen pnevmoniýa keseliniň köpelendigine garamazdan COVID-19 ýokuşmalarynyň hiç ýerini resmi taýdan ikrar etmedik iki ýurduň birdigini ikinji ýurduň demirgazyk kare ýedigini hem belläp geçýär. Şeýle-de beýanatda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň garaşly neşirler bilen hyzmatdaşlyk edýän jurnalistleri ýygyderli ýydarlamak, ýanymak siýasatyny dowam etdirýänligi, Türkmenistany oňun ýagtylykda suratlandyryp bilmedikleriň edenetdirikli tutsaglygy sezewar bolýanlygyny ýaýar. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Türkmenistanyny bayramçylyklaryň öňünden has ýitileşen manat problemasy barada söhbetlen dowam etdirýär. Noýabr, dekabr aýlarynyň aýlyk haklary aýlyk kartlaryna geçdi. Ýöne karta gelen puli nagdlaşdyryp bolmaýar diýip Adatlygyň Türkmen Abatda habarçysy habar berýär. Onun sözlerine göre manat nagdlaşdyrmak isleýänler bir gün öňünden gije sagat 11-de nowata durmaga başlaýar. Bir marda hemşeýle. Adatlygyň yerli habarçylary adamlaryň bu sebäpde hem 2-3 günläp bank kowrusyna ýatyp durýanlygyny habar berýärler. Eýsem Türkmenistanyň manat problemasynyň aňyrtyna nähili sebäpleri ýatyr. Biz bu arada Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň öňkü başlygy Şwesiýada ýaşaýan türkmen ykdysaçysy Hudaýberdi Oradow bilen söhbetdeş boldyk. Hudaýberdi Türkmenistanyň ýygyderli manat ýetmezçiligi barada maglumat gelýär. Adamlar 2-3 gün durmasaň öz aýlyklaryny nagdlaşdyryp bolanok diýerler. Siziň pikiriňizçe bir Türkmenistanyň puluny nagdlaşdyrmak kynçylygy näme alamaty? Buň aňyrtynda näme sebäp görýärsiňiz siz? Ykdysaçy ýokmuny öňkü bankier hökmüni. Görýärmi, onu pul dolanşygynda da boşluk bolmaly. Eger de misal üçin aýdaly, köp ýurtlar bar da, şo import köp satyp alýan. Misal üçin Türkmenistan ýaly ýurtda. Ama şonda ýurtlarda daşna satylýan haritlaryň pullary, daşaly pullary wagtynda gelip durmaly. Daşaly satylýan haritlaryň daşaly pullary bir ýerde diýeli, şu ýurduň içinde milli pulla satylyp durmaly. Adam şoni biznesmenler diýeli, öz milli pula çalışyp daşaly ýurtdan haryk getirýärler. Ama şu dolanşyk bolup durmaly. Eger de şu dolanşyk bozulsa, onda her gynçylyk ýurduň içinde. Aýdaly şu Türkmenistanda ýurduň içinde elmidama güýçli bir oğurluk dönen sebäpli şu ýurt dolandyrylýany tarapdan. Elmidama şu ýaşlyklarynyň bäri şu gynçylyk görýär. Milli puluny ýanky güýjü gaçýar. Şoni her ýyly ýollar bilen bildirjek bolýarlar, bildirmejek bolýarlar. Trump şu boş yerden saklayacak bolýarlar. Şu daşaýurtdan gelýän valutany özleri oğurlap, şonu şu dolanşyga goýbermän, her ýyly ýollarda saklayacak bolýarlar. Häzirki gynçylyk şu bir görnüşi. Onu siziň pikiriňizçe hakykatda ýeterlik manat bar ýurtda da, şu ýokary derejedäki korrupsiýany ýaşyrmak üçin emeli manat gytçylygy döredilýär. Siz şeýle diýmekçi bolýarmy? Inni ikinji bir maglumata görä daşary ýurtlarda türkmen manatynyň köp mukdarda toplananlygy aýdylýar. Türkmen manatyna eýe bolan adamlaryň şol manatlary özleri bir agyr ýitkä galmaz ýaly satmaga çalışýanlygy barada maglumatlar gelip goýşýar. Siz bu ýagdaýy nähil düşündirip bilersiňiz? Daşary ýurtlarda türkmen manaty näme üçin şeýle köp meçherde toplanyp duranlar? Doğrudan şoňaly görýär ýurtlarda kavrýarlarda. Ýöne o düýbünden näde dogry. Sebäbi everde. Haýsy da bir ýurduň bolsa, şu valutası erkin dolanşykda bolmasa, onu şu ýurtdan çykarmaly däl, alkytmaly däl. Nakt buldu. Sebäbi o hiç ýerde dolanan ýok. O kavra adamlar ýa-da daşaly pulun bolmasa milli pul bilen şu alkytmaly getirip ýöne olar özleri şu cinayet edýärler, özleri şu pullar jümüşde toplaýan özleri günahkar.
Ona gelmeli de haysida bir yurda olsa mesela Türkmenistan'a gelmeli de tavsırmalı sıfırları şöyle olsa yitirenin ödünki olmalı. Ara tapal da yitirse o öz problemimiz oluyor. Inni yerli fiinçilerin käwiriniň pikirine görä Türkmen hökümeti şu manat gatçylygyny bilkastan emeli ýagdaýda döredýär sebäbi ýurtda şu daşardan getirilýän import edilýän ady gönümler az ýeterlik däl ýa-da şoň üçin adamlaryň öz gadanyň aýlyklarynyň hem eglenmegi, saklanmagy olaryň bazara barmagynyň öňüne alýar. Bazardaky ýagdaýy bilmezliginiň öňüne alýar. Ýagny harit gatçylygynyň bilinmezliginiň öňüne alýar diýen pikirler aýdylýar. Bu pikirlerin jany bolup bilermi? Sebäbi ikinji tarapdan ilat bazarlardaky narhlary bilip dur, bazarlarda nämenin bardygyny ýokdugyny bilip dur. Manat gatçylygy şu halkyň dogrudan hem ýurdun düşen ýagdaýyny bazarlardaky ýagdaýy bilmezligi üçin edilýän bir oýun bolup bilermi? Hakikatten da Türkmenistan misal şu Avrupa ýurtlaryndan da 90% ýa-ni nasıl durjada. Şoň üçin de eğer de şu bu saklansa, bu vaktinde verilmese de o yerdeyde aydılıyor falan aylık alıptır deyip de yöne şu alın aylığının şu soğulmuyor. Şoň üçin hakikatte aytsak misal için şu nakıl alımlarını şunu doğru söylüyor. Misal için şu karşıda kalanlar yöne kağıt yüzünde kalıyor da kağıt yüzünde kalıyor. Şoň üçin milli pulun ne doğru cenayet yollarının kursun saklamak yolu oluyor da. Inni ýene bir maglumaty görä şu pensionerler eger husus dukanlara baryp kartdan hasaplaşsalar, haritlaryň bahasynyň üstüne goşmaça pul goşulýanlygyny aýdýarlar. Dukan eýleri bu ýagdaýy özlerine nagd pul gerek bolanyny ol puly üstüne pul tölemän alyp bilmeýänliklerini aýdyp düşünýärler. Bu ýagdaýy şu banklarda da, şu nagd gatçylygy banklarda da korrupsiýanyň döremegine, şu manat meselesinde korrupsiýanyň döremegine alyp gelýär diýen maglumatlar bar. Şeýle ýagdaý bolup bilermi siziň pikirinizçe? Görýän ol hökman döremeli. Haýşy jemgy Türkmenistan bolsun ady başga ol hökmany eger de şoňa gynçylyk dörese, şu gynçylykdan peýdalanjak da her bir jemgyýetde de her bir adamlar tapylýar. Şoň üçin ol mümkin. Dukançylyň objektiv sebäpleri bardyr da. Sebäp doğrudan bank işgali. Mümkin mi? Dukançylyň özleri şoň mümkinçilik peýdalanjak bolýardy. Atdy aýtmak ýöne daýdýanda eger de şoň gynçylyk dörese, şu açyklyk bolmasa ýurtda mümkinçilik peýdalanjak adamlar tapylýar, bilensekler. Inni hökümet şu ýagdaýda manat meselesi bilen bagly dörýän kynçylyklar babatda hiç bir düşündürüş bermeýär. Türkmenistanyň Merkezi Bank hem adatlykdan jaň edilenni telefonlar almaýar. Inni bu meselede halk ýagdaýy hem bilmeýär bir tarapdan, ikinji tarapdan nowatlara durýar, pulun boljagyny hem bilmän, bolmajagyny hem bilmän. Bu ýagdaýy hökümet başçylaryny ýokary derejedäki adamlar bilýärlermi ýa bilmezlige salýarlarmy? Bu ýagdaýy nähil düşünürip bolar? Olar şu ýagdaýy bir özlerini amatly ýa awraýly ýagdaý hasaplaýarlarmy? Misal için şu azatlıkta da şu aydınsa şu Türkmenistan hükümeti yok deyip de böyleden bilen oluyor da. Yöne bir adım yani bu proje da şu Türkmenistan'da hakiki halkara düzgün boyunca hükümet yokluğunu. Şimdi bizim bilişimize hazırım eşyaslar yankıdır. Onu her gün deneyen, her günden şu orgunlu, şu yurtta bolyan yadaylarının mesela ayda osiyorlar da, informasyon beri osiyorlar, şu yol başa. Yönü hem mesela biliyerler. Yönü şu öz erkirli değil şu. Ben hem tanıklarımda hasaf ettim biraz başım çıkıyor da şu bir aydalı. Bunu şu ayında yaşlı oğlanlarında da var. Şu halk bilecekler de fırsatı. O şu kıyınçılıklar olacaklar. Yönü. Şu kıyınçılıkları benim kıyınçı özür döneceğiler mi kadiyada? Ben Muhammed'in yığıncısı çıkıyor. Şunu devam ediyorlar. Sebebi onun hakiki hükümetler onun maksadı var. Bir Hudaýberdi Orazyň pikiri Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň öňkü başlygy daşary ýurtda ýaşaýan türkmen ykdysadçysy. Hormatly dinleýijiler, eýsem Türkmenistanyň manat kynçylyklary, nagd pul kynçylyklary, hasaplaş kynçylyklary barada sizde nähili pikir garaýşlary bar? Bize ýazyň, aýdyň.
Gepleyer Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini türkmen türk gatnaşyklary baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Resmi Aşgabat Türk prezidentiniň Türkmenistanlylara we Türkmen prezidentine beýtaraplygyň ýyl dönüm münasibetli iýeren video gutlagyny ilata görkezmedi. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Türkmenistanyň beýtaraplygynyň 25-nji ýyl dönüm münasibetli iýeren gutlagyny Türkmenistanyň ýakyn geljekde Türk Geňeşine goşulyp biljekdigine umyt bildirdi. Bu arada Türk habar serişteleri maglumat verdiler. Türkmenistan'ın hem Orta Asya ülkeleri arasındaki işbirliğine hem de Orta Asya ülkelerinin bölge dışı devlet ve uluslararası kuruluşlarla yürüttüğü diyalog süreçlerine aktif katılımını takdirle izliyoruz. Bu vesileyle Türkmenistan'ın Türk Konseyi'ne en kısa zamanda dahil olmasını temenni ettiğimizi bir kez daha vurgulamak isterim. Biz Türkmenistanyň merkezi ýurtlarynyň arasyndaky hyzmatdaşlygy, şeýle de Sewitiň daşyndaky döwletler we halkara guramalar bilen dialoga aktiv gatnaşýanlygyny görýäris. Şeýlelik bilen men Türkmenistanyň gyýyska wagtda Türk Geňeşine goşulmagyny isleýänligimizi ýene bir gezek bellemek isleýärnip Recep Tayyip Erdoğan öz video çykyşynda aýtdy. Türk prezidentiniň bu video gutlagynyň Türkmenistanyň beýtaraplygynyň nowatdaky ýyl dönümine bagyşlanyp Aşgabatda geçirilen halkara konferensiýa ýollanyny gaýdylýar. Emma Türkmenistanyň Watan habarlar gepleşigine konferensiýa barada 12-nji dekabrda efire berilen reportajda beýleki daşary ýurt resmiýleriniň çykyşlary görkezilse-de nämçindir Erdoğanyň ýollan video gutlagy türkmen halkyna görkezilmedi. Biz şu we beýleki meseleler baradaky söhbeti Türkmenistanyň Türkiýedäki öňkü elçisi, häzir Awstriýada ýaşaýan Türkmen raýat aktivisti Nur Muhammed Hanaf bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýäris. Nur Muhammed ağa odal habar berilişi Türkmenistan 12-nji dekabrda beýtaraplygyň 25 ýyllygyny bayram etdi. Bu sene münasibetli Aşgabatda halkara maslahat geçirildi. Emma Türkmen mediýasy Türkiýanyň prezidentiniň Türkmenistanlylara iýeren gutlagyny näme üçindir gözden sarly. Recep Tayyip Erdoğan'ın şeýle garasana we salynmagy Türkmen mediýasy tarapyndan bu kadaly ýagdaý miýa gelişiksizmi? Öňkü ilçe hökümine aýtsam, bunýaly aragatnaşykda Erdoğan'ın gutlagy Türkmen medeniýetine çap edilmezligi ol ýumşak aýdanda ýalňyş bolýar. Ýöne bu gaty zat. Näme üçin diýseňiz iki dowlatlyk döwletiň arasynda bu real ýagdaý bolmalylar. Näme üçin diýseňiz Türk döwletiň prezidenti Türkmen halkyny beýtaraplygyny 25 ýyl bilen gutlaýar. Onu halk eşitmeli. Onu da dowlatlyk döwletiň ýolbaşy ýüzlenene gutlarna. Şoň üçin muňa bir zatlar sebäp bolýar diýip pikir etýär. Masal üçin näme sebäp bolup biler? Bir Türkmen gatnaşyklary bir näme soňaýam. Ikinji tarapdan Recep Tayyip Erdoğanyň gutlagyny iki ýurduň arasyndaky söwda gatnaşyklarynyň derejesiniň gaty ýokary saklanýanyny gaýdylýar. O hakykatdan gaty ýokary saklanýady. Ýöne soňky ýyllar birazçyk aragatnaşygy problemler ýerwurdy. Birinciden soňky 5 ýylda diýsek, ýewtin gadyň bahasy pese düşýän Türkmenistanyň ekonomikasy hat, iqtisady hat pese düşdi. Şoň üçin bir topar Türk şirketleriň işlerine töläbilmän, süýtleşip, gatyklaşyp diýenýäli şolar ýaly ýagdaýa getirdi. Bir topar şirketler işini taşlap ve soýerде gurunan bazalaryny taşlap Türkmenistany terk etmegi şoňa getirdi. Türk şirketleri proýektleri ýerine ýetirýän bolsa, inni Berdimuhammedoň ýegenlerine geçdi. Şoň üçin ýene de ýanky bir topar şirketler Türkmenistana ýerleşibilmän, iş tapabilmän terk etdiler. Bu bir sebäp. İkinji sebäbim soňky döwürler esasam ýanky soňky 1 ýylyň içinde, 1 ýyldan gowra Türkiýanyň içinde Türkiýedäki işleýän türkmen raýatlary, studentler, başga sebäp bilen şoýrek düşen türkmen raýatlary aktiv bolup rejime garşy hereketler edip köşe çykdylar. Bulara garşy bir topornyň atlary, ezatlary ýanky Türkmenistanyň elçihanasy hem konstitusiýon tarapyndan Türkiýanyň içeri işler ministrligine atlary berilip şu adamlary Türkmenistany bermeli, deportasiýa etmeli, ýüzlenenne Türkiýe ýerine ýetirilmedi. Näme üçin diýsem, ol kanunyna halkara gurumlanan kanunyna gabat gelenok diýip etmediler.
Şoň üçin Türkiýanyň içindäki aktif bolýan raýatlar ýa şolaň görkezýän proseslerine garşy känwir Türkiýe döwletiniň tarapyndan şolara garşy güýçli hereketler edilmedi, şolar ýaly prosesler bolmady ýaly çäre görülmedi diýip şu zatlarym sebäp bolubiler. Näme üçin diýseňiz, şolar ýaly waka bolany öň diňe Berdimuhammedow däl Niyazowym diňe bir gazetlerde Türkmenistan tanqid edilip bir makala çyksa-da şu ulu problem bolup çykýardy. Şoňa gaty baharlanyp şu ýerine yer tapylan wagtda Niyazowym Berdimuhammedow şonu ýaly. Inni şo siziň ilçi bolan döwrüňizde şo metbuatda çykýan habarlar bilen baglykda siz haýsy bir çäreler gördüňizmi? Türk siýasatçylary bilen gürleşdiňizmi Niýazyň talaby boýunça bu arada? Owo, gürleşdik. Ýöne Türkiýede näme-de bolsa, o ýerde dolu bolmasa-da demokratiýaň ýeti bar diýsegem ýalňyş bolmaz. Metbuatda biz tapşyryp bilemdik, olar bize metbuat bagymsyz. Şoň üçin olara plan makalany ýazyn ýa ýazmaň diýip bilemdik. Bu jurnalistleň öz görýän nimesi ýöne döwlet tarapdan Türkmenistana bakşymyz başgaça diýip şolar ýaly jogap berilýärdi. Dogry. Inni Recep Tayyip Erdoğan'ın gutluğunu başka bir mesele hem golgolaya, yani Türkmenistanyň sebitdäki döwletler halkara guramalar bilen dialoga aktiv gatnaşýanlygy bellenýär. Muny Türkiýanyň görýänligi edilýär. Şonuň bilen birlikde de men Türkmenistanyň gysga wagtda Türk Geňeşine goşulmagyny isleýänligimizi ýene bir gezek bellemek isleýärnip Recep Tayyip Erdoğan Türkmen prezidentine şu Türkmen gatnaşyklarynyň ýa türki döwletleriniň arasynda gatnaşyklaryň has ýygzamlaşdyrylmagy bilen bagly teklip bilen gelýär. Indi şu Türkmenistanyň Türk Geňeşi bilen arasynda gatnaşyklar nähili ýagdaýda Türkmenistan näme üçin muňa goşulmaýar? Türkmenistan goşulmaýanyň sebäbi ol Türkmenistanyň şeýle siýasaty bar. Ol kän goşulasy gelenok. Gıda gurumasynyň aýryldy. Niýazow döwrüne şonam dowam etýär Berdimuhammedow. Şoň üçin bir Türk dünýäsiniň ýanky gurumasyna da kän goşulasy gelenok. Näme üçin diýsen, o ýerde de bir topar meseleler ortağa çykýar, bile çözmeli bolýar. Türkmenistan eýem şonu özüne daşyndan başga döwletlerden görkezme hökümine görüp şoňa goşulmajak bolýar. Diňe öz etjek netjek, öz ýan netjek, onuň öz hereketinde dowam etjek, daşyndan maňa görkezme bermeň diýen ýaly şolar ýaly pikir bilen kän goşulasy gelenok. Onuň Erdoğanyň şonu Türkmenistanam goşular Türk dünýäsiniň guramasyna da diýip ýüzlenenne şonu halk eşitmesin diýen ýanky Berdimuhammedow Erdoğanyň gutlamasyny metbuatda çap edilmesini gadagan etdi diýip pikir etýär. Indi ikinji tarapdan Türkmenistan şunça ýyllap Türkiýe bilen gatnaşyklary ýygzamlaşdyrdy. Häzir bolsa gaýtadan Orsiýete tarap ýüzüne urýan ýaly Orsiýet bilen howpsuzlyk hyzmatdaşlygy şertnamasyny iki ýurdun hem parlamenti tasdik etdi. Şol wagtda Rus metbuatyny Türkiýanyň sebitde güýçlenmegi bilen barlykda aladalar bildirilýär. Bu hususan Azerbaýjan bilen etnik ermeni güýçleriniň arasynda Dagly Garabag üstünde bolan söwüşler mahalyny Rus metbuatyny Türkiýanyň şo sebite gelmegine garşy pikirler aýdyldy. Ikinji tarapdan käbir Rus siýasatçylary bu sebite Orsiýetin täzeden gaýdyp barmalygyny, hasken üns bermeligini ýatlatdy. Indi şu meseleler hem täsir edip bilermi Türk-Türkmen gatnaşyklarynyň belli bir derejede gowşamagyna? Türk-Türkmen döwletiniň arasynda gatnaşygy bu kän bir täsir etmezmi diýen men pikirim boýunça. Näme üçin diýsen, ol gatnaşygy ýanky Orsiýede ýakynlaşýany kän bir täsir edip durmaz. Näme üçin diýseňiz, Türkiýanyň özüm Orsiýet bilen gatnaşygy sağlanyny kem görenok. Ýöne Türkmenistanyň soňky döwürde Orsiýede ýüzüne urýanyň sebäbi esasy ýanky döwlete ýa Berdimuhammedowyň özüne bir problem çykaýanyna onam näme şu soňky döwür diýene ýurtdaşynyňky ýaşaýan türkmeniň aktivleşeni ni gaty aladetdirýär Berdimuhammedow. Şoň üçin özüni, öz maşgalasyny, öz ahli tohumny goramak üçin, öz rejimini goramak üçin ýanky Orsiýetden başga bir täkbitli döwleti görenok. Näme üçin diýseňiz, Orsiýetin siýasaty şeýle, diktatorlaryň hemişe arkasynda durýar. Şoň üçin Berdimuhammedowyň arkasynda diňe şolar durýarlar, hem has ýakyn şerket boýunça da ýakyn diňe Orsiýet diýip ýanky şoň üçin esasy şu zatlary göýüňde tutup Orsiýet bilen ýanky soňky gatnaşyklary güýçlendirip Orsiýede ýüzlenýär.
Hormatly dinleyijiler, bir Nur Muhammed Hanahuň pikiri Türkmenistanyň Türkiýedäki olarky ilçisi, raýat aktivisti Abbas Sener. Eýhem türkmen türk gatnaşyklary boýunça sizden ähli pikir garaýşlary bar. Bize bu arada ýazyp pikirleriňizi aýdyp bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.